Hormatly watandaşlar, şu gün 2023-nji ýylyň 1 fevraly hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Platformasynyň kanalyna. Şuňky temamy Türkmenistanyň azatlyk köpmi ýa-da Afganistanyň köpmi? Gelin ikisany döwletiň şertlerini, döwletiň adam üçin şertlerini deňişdirip görelim. Hormatly watandaşlar, biz şuňky video gepleşmede nirde azatlyk köp we ýaşaýyş gowy Afganistanyň ýa Türkmenistanyň şonu deňişdirelim. Ine 1979-njy ýyldan bäri Afganistanyň uruş başlap, ýaňy ýakynna parahatlyk emeli geldi. Afganistanyň 40 ýyldan gowrak uruş giden soň ykdysadyýet, adam hukuklary we syýasat ýygy galdy. Ýöne Türkmenistanyň, eger Türkmenistanyň deňişdirende Türkmenistanyň 40 ýylda uruşam bolmady, parahat asman boldy, gaýtyp tersine Türkmenistanyň altyn asr boldy. Arkadagy döwür boldy. Umuman sözde aýdanynda, kagyzda ýazylanyna iň gowy zatlar boldy. Ýöne hakykatdan näme bolan gelip tersip geçelim. Ine Türkmenistan beýlik döwletleri gara ösmedimi? Halkyň ýagdaýy gowulaşdymy, gowulaşmadymy? Ýa-da gowulaşman Türkmenistan gaýtyp tersine ýanky ýyza barýarmy? Gelin şoňa tersip geçelim. Ine gepleşe başlamak hak ilki bilen biz gepleşikde ulanyljak ykdysady terminleri düşünmeli. Ine orça diýende WWP na duşu nasilenia diýär. Adam başyna düşýän jemi içerki öndürilen önüm. Ýagny Türkmenistanyň içinde önümler öndürilýär. Onuň ýanky pul meçhuri bar. Şo her adama şol önüň pul meçhuryny paýlan ýagdaýynda näçe düşýäni ine şoňa WWP на душу населения diýilýär. WWP на душу населения bu PPS bolanlar, ýagny bir ýylda adam başyna düşýän jemi içerki öndürilen önüm ýa-da tutuş bir ýylda ýurtda öndürilen jemi içerki önümiň ilat tarapyndan bölünen bir ölçegidir. Men näme şol ikisany indikator bolanýan sebäbi ykdysady ösüşiň ýa-da bir ýurdun nähil baý ýa-da nähil garypdygyny görkezýän şol ikisany esas görkezçidir. Gelin ýanky men orçça diýemde, orçça düşündireyim. ВВП на душу населения по ППС. Это показатель валового внутреннего продукта, произведенного в стране в целом за год и разделенного на количество населения. Это основной показатель экономического развития или того, насколько богатая или бедная страна. Men size bir tabliça görkezeyim, hormatly watandaşlar. Şunu unutmayın. Men bu maglumatlary internetden aldım. Unutmayın watandaşlar. Ine Türkmenistan WWP ýanky içerki öndürilen önümler 45,23 milyar. Soňky ýyllar alýanlar. Afganistan 14,79. 3 esse ýyza. Ýani öndüriş boýunça. WWP PPS olanlar şu bir adama düşýän ýanky önümler näçe bolýar? Bir adama Türkmenistan 7.499 dolarlyk önüm öndürilýär Türkmenistana. Eger şol Türkmenistanyň adamlaryny öndürilýän önümleri Türkmenistan adamlaryna paýlasaň, şol bir adama düşýän pul meçhuri muktary 7.499 dolar bolýar. Afganistanda 426 dolar. Indi ilatyň sany Türkmenistanyň 6 milyon takminan 6 milyon 031 men resmi hasaplar alýan. Şu sary bolanlar men şoňa kän ynanamak diýdi. Şoň Türkmenistanyň 45,23 milyar WWP diýende men köp ynanamak. Öndürilen önüm. Şoň üçin şol sary biledim şunu. Ýöne ilatyň sany Afganistanda 40 milyon. Eger de biz ýylyny dowam etsek, ine unutmayın. Türkmenistanyň bir adamyň ömrü ortaça ömrü 68,5 ýyl. Men şonu 57-58 diýenler, sebäbi bu ýalan maglumatlar. Türkmenistan statistikany gizleýärler, tap bolanok. Onuň internetde de ýanky bular görkezenoklar hiç ýerde de, hatda men şu Ministersiýa ekonomikany dördüm, OON dördüm, bir topar halkary guramalar dördüm, MBR dördüm, hiç tapmak ýaman kyn maglumatlar. Bular gizleýär, hemme maglumatlar.
Ine Afganistan'da 53 yaş. Men şul 53 yaş ýokurrak mı hadip, şoň üçin 68 bilen 53'ü sar renkli bolýar. Indi minimal aylyk Türkmenistan'da 61 dolar. Men her wagt bazar kursuna alýandan. Sebebi sen arkyn gije bunu çalışıp bilýän. Afganistan'da 150 dolar. Ünferin vatandaşlar şular bizden 3 esse az önüm öndürýärler. Halky takminan 8 esse köp ýöne orta çaylyk Türkmenistanyňkydan 40 ýyldan gowrak ýa uruş boldy. Türkmenistan 40 ýyldan gowrak parahat ýolda gitdi. Asmanymyz parahat, parahatçylyk, gahrmanlar kadaga döneýin, ýene birdat, bir topur boş gepler. Indi seredin 65 dolar bolanda 2,5 etse bizden uly minimal aylyk boly. Ortaça aylygy eger alsak Türkmenistanda 131 dolar. Men resmi maglumatlar alýan. 2500 manat orientirovочно. Ine ortaça aylyk Afganistan'da 450 dolar. Afganistan'da Türkmenistan'da 65% işsizlik. Ine misal üçin 45% daşynda işleyenler birden içine girerse iş yok. Plus içindäklerde de iş yok. Yani en minimal alsak 65% işsizlik. Afganistan'da 11,5. Men şunu da inanamak, şularda 30-40% menin pikirimçe işsizlik bardır. Şonun uly bolanmasa. Indi hormatly vatandaşlar, gelin biz ýanky danlary serdirin. Ine men Wikipediýany açdym, ekonomika Türkmenistan'da. Ünsürin şu ýerde ine soňky 2016-njy ýyl. Hatta bularda da maglumat 2016'dan soň ýok. Ine şol ýadyňyzda saklaň. 2016'da Gurbanul gitar oynap başlady. At çapyşyk edip ýanky atdan ýykylyp öz oýunlaryna başlady. Bütün dünýäni ep berdi. Bütün dünýä ýanky hiç informasiýa bermän, halkyny seyretmän, Türkmenistan öz başlygyna katastrofa, swobodne padение diýerler, ýanky azat gaçşa goýdy Türkmenistan. Şondan bäri maglumatlarym ýok. Analiz eder ýaly. Nide dedim Türkmenistanyň bilir ýaly. Hatta içinde de ýok. Bir-birini arlap ministrler içiniň ýanky görkezmelerini ýa san görkezmelerini arlap bir-birini getdirýär. Ine Türkmenistan. Hatta şu ýerde hemme dağınları gaty bitse ine 16-njy ýyl, ine şu ýerde de 16-njy ýyl, ine 16-njy ýyl, ondan soň dağını ýok. Hiç ýyl habarlar ýok Türkmenistan. Ine biz Türkmenistanyň ýylatyň sanyny alymyzda ine şu ýerde 5 milyon ýalar. Onuň we Amerikan bürosynyň teskitleşi bolunça 5 milyon ýalar. Ýöne Türkmenistan hem ýerde elan edýär 6 milyon 031 min ýanky adam ýaşaýar. Bolýa. Biz ortaça 6 milyon alaydyk tapagy ýok. Indi WWP bolanda ýanky Türkmenistanyň içinde öndürilen öňüm boýunça Türkmenistan 88-nji ýerde. Ünsürin. Spисок по ВВП на душу населения. Ýanky bir adama öndürilen öňüm. Ine Türkmenistan alsak 88-nji ýerde, ünsürin 88-nji ýerde Türkmenistan. Dany ýok. Hatta bular wara bütün dünýäden gidilýär, öz halkynyň gidilýär, özlerine de ýok şu dany. Şu Goskomstatda dowr barlasaň şolarda da ýokdur. Bulaşykdyr. Men bir gerek sorak gördüm. Bir dany berýär, beýlik başga dany bar. İçinde de bulaşyk. Sen näýle mysal üçin bir kiçik karhanaň bar. İçinde danylary görmeseň, niýe ubytka barýan, kıýmyla barýan, giýdejiň näçe çykdajiň näçe, ýanky geljek çykdajiň näçe, büdjetiň, gadyň hasaplamasaň, o manat kursu bilen oýnap ýörler. Näme görkezip bilse görkezýär. Düşür ýaly. Şoň üçin hem Türkmenistanda geljegi ýok Türkmenistan. San berdiňem düşünmeýär atan oğlum. Şoň üçin meniň pikirimçe bularlyň geljek ýok. Hiç geljek ýok. Sebebi bir döwlet galdyranda ol ýokurdan barmak beýleniň bilen galmaýar. Gije ony işläp, analitikany, ýa statistikany analiz edip, geçen dady, häzirki dady, geljek dady plany goýup, o plany goýanyň bilen oň tehnikalary bar, instrumentlary bar, olar unup bilmeli.
burada olur yani. Karabağlar'da çalış yapılı banka eltiye. Hem de garada ne diye. Öýler gara adamlar. Ine Afganistan alyp görseň, Afganistan 188-nji ýerde, men ýalňyşmasam. Afganistan 184-nji ýerde. Ine. Ine şu ýaly, häzir bir minut men ekrana aýryň. Ine şu ýaly, döwletler WWP ýa bir adama öldürilen öňüm boýunça Türkmenistan 84-nji ýerde, 88-nji ýerde, pardon, Afganistan 184-nji ýerde. Diýmek biz ikisi öňde. Belki döwletler arasynda. Ýöne döwletinde, hökümetinde, gurbany tohumyňda ýöne bizim halkymyz izle. Hatda Afganistandan izle. Olarda minimal narlyk $150 bolsa bizde $60 Olarda orta çaylyk $450 bolsa bizde $130. Bizde. Indi gelin käbir ýa-ni ulgumlarda Afganistan we Türkmenistan deňişdirelim. Men şu maglumatlary almak üçin internet köwledim. Ondan bir TikTok'da bir Afgan bizim vatandaşymyz, Türkmen vatandaşymyz bilen guruluşyp şondan hemme maglumatlary aldym. Olaram barladym internetden. Gelin men siziň bilen paýlaşaýyn şonu. Dedim, iş yerler we aýlyklar. Deňişdiril Afganistan we Türkmenistan. Afganistan'a iň az aýlyk $150. Guruluşyk ulgumlarda bolsa aýlyk 13.500 manat berilýär ýa-da $750 berilýär. İnjinerler we guruluşçylaryň käbirleri $1000 hem ýokary aýlyk alýar. Talibanlaryň gelenine 2 ýyl boldy, olaryň geleninden soň işçilik %60% galdy diýär. Diýmek şol ýanky gönközlerin 11% ýalan, 60%-a goly diýär. Ýöne öň kardy bolanyna, ýanky öňki prezident bolanyna 30%-a goly işçilik bahat diýär. Egerde bir adam bir ýeriň öýüne hyzmat edip işleýän bolsa, ýa bir dukanda işleýän bolsa, köplenç o maglumatlar hasaba girmeýär. Diýmek 60 däl 40%, 45% bahadır. Afganistan'dan aç ölüp bolmaýar. Sen hökman bir ýeriň öýüne ýer depden hyzmat edýän onkuda öz iýjek çöreňi alyp bilýär. Şonuň üçin ine Afganistan'a uly kärhanalar bar, 25.000, 50.000 şirketler diýilýär, içinde adamlar işleýär. O ýerde toplanyp ýa-ni adamlar işläp, uly guruluşlar edýär, ýollar edýär, her ýyl zatlar ýatyarlar. Diňe guruluşlarda öndürji, dokma, ýene bir zat fabrikler bar. Afganistanyň öň talibanlar bolmagy ummasyz köpdi. Ýa-ni uly şirketler talibanlar gelenden köpsi gitmeli boldy. Indi aýal maşgul üçin Afganistana gyzyl hal dokuýarlar diýär. Adamyň ka gidip işleýän ok, ýurduň daşyna köp çykan oklar. Aýal maşgala öýlerini hallar dokuýar. Bir 50 saatlyk bilen bir zat öndürip bolýan bolsa şonu öndürýär. Erkekler üçin şirket işler, guruluşy işler, bar bolmasa ekrançylyk işler edýärler. Ine men ýene bir tablitsany görkezýän, Türkmenistan serdeliyim. Türkmenistanda 408% işçilik diýip aýdýarlar. Gelin şonu serdelim. Ine şu ýerde men ýalňyşmasam bir saýtda tapdym, Take Profit diýip. Şu ýerde Türkmenistanda ine tablitsany görkezýärler. Umuman Türkmenistanda işçilik 438%-da 2022-nji ýyla galdy diýär. Ýöne men pikirimçe bu maglumat ýalan diýär. Türkmenistanda 408% işçiliklerine her 100 sany işläp bilýän adamdan 5 sany adam iş tapan ok galany iş tapýar diýdi bol. O ýalan menim pikirimçe. O sebäbi 45% daşyndaky işleýän adamlar içine getirdiň. Şolara iş ýokluga hak. İçinde de plus iş ýoklugy. Men takminan 60-65% arasynda işçilik diýip Türkmenistanda tasdiklayan sebäbi ondan köp işler bolmasa Türkiýe gitmediler adamlar. Indi telekommunikasiýa ýoluna, ýa-ni deňişdiril telekommunikasiýada Afganistanyň ýagdaýy näil, Türkmenistanyň ýagdaýy näil. Afganistanda 6 telekommunikasiýon operatorlar bar. Olar internet berýärler,
telefon sim kartı berýärler we Afganistanyň ýani telefon gatnaşyklaryny, telekommunikasiýa gatnaşyklaryny edýärler. 70% adamlar internet ulanýarlar Afganistanda. Ünsüň uruşdan soň garyp ýani WWP'si pes adamlar 70% internet ulanýar. Arkayn öýdäkiler bilen video arkaly gürleşýärler. WhatsApp, Telegram, Imo, TikTok, Facebook, Messenger we beýlik sosial ulgamlarda açyk işleýärler. Indi Türkmenistanda men maglumat boýunça 2 sana operator tapdym. MTS we Altınasır. MTS esa Hugdur öýdýär. Häzirdiňi Altınasır aldy Türkmen Telekom bilen. Ýalňyşmasam bir sana galdy. Ýöne Türkmen Telekom umum operator oň ýanky ondan arýanda kanallary alýan Altınasır sim kartalar paýlaýar. İnternet gaty pes. Garnaşlar bilen her wagt video arkaly gürleşip bolanok. Suratlar, videolar iýerip bolanok. Köp saatlar bagly, barp bolanok. Sosial ulgamyň köpüsi bagly. Köplenç internet ýitip gidýär. VPN işleden oklar. İnterneti gow işleden oklar. Diýmek, ine 40 ýyldan gowra Afganistan şu derejeye ýetdi. Garyp uruşdan soň bir ýylda ýanky köşeşip şu derejeye ýetdi. Biz bolsa Altınasır, arkadagy döwür, arkadan geljek döwür, ýene bir bir topar ýallaklaryň bir biderek fantaziýasyny diňläp, ine şu geldik. Ine internet boýunça. Korrupsiýa ýa-da paraxorluk boýunça. Paraxorluk Afganistanda 40%-da çeldi. Hökümet edarlarında bar. Türkmenistanda paraxorluk 80%-dan ýokary. Onu kesinlikle bolmak ýöne 80%-dan barlygy belli. Türkmenistan paraxorlukda 167-nji ýerde 180 döwletden. Onu soňundan zamykaýşylaryň arasynda. Afganistandan 2 hisse ýokary ýa-da 100% ýokary Afganistandan. Ünsüň uruş bolan döwletden biz altyn asyrda ýaşan adamlar, arkadagy döwürde ýaşan adamlar, gahrman arkadagy döwrüne ýaşap duran adamlaryň bizde şolunkudan korrupsiýa 2 hisse köp. Gelin men şunu size sobut edeyim. Transparency.org diýip ýürüýte, ýani kontrol edýän döwletleri şol gurama ine maglumatlar berýär. Ine terdim. Şular 180 döwletden Türkmenistan 167-nji döwlet diýip hesaplanýar. 100 baldan 19 bal aldy. Bular ýani indikatorlar goýýar, soraglary şu soraw jogaplarda Türkmenistan 100 sorawdan 19 pozitiv soraw aldy, galan negatif. Şoraýan bular hasaplanýar. Diýmek biz 180 döwletden, ýani hasap edilen döwletden 167-nji ýerde. Iýde korrupsiýaň ýani ösüşinde. Indi biz indiki parametre geçelim. Adat hereketler. Afganistan'a ve Türkmenistan'a nähil. Afganistan'a iten vakti yurdun daşına çıkıp bolýar, çıkacak bolsaň, giyecek bolsaň ada. Hiç hil problemi yok. Giyice Türk gidecek bolsaň ine paransta çık git. Maşinini git, samolyotlu git, ne eş arabalı git, ne gitsen git. İçine hiç hil gadağançılık yok. İsten adam bul welaýatda ýaşap bilýär, bul welaýatdan şähere barp ýaşap bilýär, bul welaýatdan şähere maşyny barp bilýär. Hiç hil problemi yok. Türkmenistandan çıkacak bolsaň, Türkmenistandan daşyrda çıkacak bolsaň bir topar ruhsatlar almaly. Migrasiýa, MİT, MHM we beýlikler. Diýmek 3 hisse kyn. Türkmenistanda bir welaýatdan başga welaýata baranda problema görýärler. Türkmenistanda bir welaýatdan başga welaýata göçjek bolsaň bir topar problema görýärler. Türkmenistanda bir welaýatdan beýlik welaýata propiska boljak bolsaň, Ilaytada, Aşgabatda bir topar problema görýärler. Türkmenistana Mar welaýatynyň, Daşy welaýatynyň Aşgabatda geljek bolsaň problema görýärler. Ine şu adat hereketler diýilýär. Indi Milli Howpsuzlyk ministrleri, gizli gulluklar, diňeşdirler Afganistan we Türkmenistan. Afganistan'da gizli gulluklar bar, döwlete hop salmasa hiç wagt goşulamak. Protest etdiň, nägiligiň bildirdiň, ýene bir zat, hiç işleri yok. Problema yok. Indi Türkmenistan nägili? Halky talap ýöler,
adamlar näçiligini aýdýan bolsa, ýa hakykata aýtjak bolsa, adalatly aýtjak bolsa, basışlar edip korrupsiýa dykyp pullaryny alýarlar. Üstlerine topulýarlar. Ine iki döwletiň gizin gullyklary. Bir döwlede 40 ýyllap uruşda boldy, beýlik döwletim altyn asyrda ýaşap, ýani arkadagy zamanyny ýaşap geçen halk. Hökümet işgärleri. Afganistanda 7000 kişinin içinde 8 adam hökümetde işleýär. 3 tanesini ine öldürdüler ýani ýakynda sebebi men näme sebäbini bilemok, ýöne bir elbetde edipdiler, öldürdüler. Türkmenistanda hökümetde işleyen adamlar paraholuk edip halktan pul çöpleyerler. Şäherçilik ya da biznes etmeyen biznesmenlerden gowy ýaşarlar. Maşinlar wa, jeepler wa, jaýlar wa, elitkalarda. O görgüli biznesmenler, potrotçular, daýhanlar giýije ony pulmyňdan ylgap şonal bilen oklar. Bul ýani hökümet biznesmenleri, kommersantlar, hökümetde işleyen kommersantlar, MHM, polis, ministrlikler biznesmenlerden var. Hanalatlyk. Hatta adalatlyk Afganistanda da var. Türkmenistanda ýok. Indi polis gullugy. Afganistanda ýylatyň sany 40 milyon. 40 milyon. Jem polis gullugy 100 000 adam. Ýa-da 2,5%. Türkmenistanda ýylatyň sany 3 milyon 750 000. 14.500 tane polis var. Ýa-da 3,86%. Ýagny Afganistanyň gydanam köp. Şöyle uruş ýangy turun bolsa, awtomatlar, pulemyotlar hemmelerde bar. Ýagny şurada polis al, bizde uruş bolmady, biz altyn asyrda ýaşadyk, biz arkadagy zamanyny ýaşap ýatyr. Hiç zat ýarag ýok, zat ýok, bizde polisiň sany ondan köp. Näçip? Ýa şu rejim, şol ataly ogul halky polisiň, MHM basışlarynyň üstünde saklapdy. Bolmasa saklap bilenok. Afganistan halky azat saklap bilenok. Men bir soru berjek bolýan, Gurban bilen Serdara. Döwlet dolandyryp bilmeseňiz, dolandyrmaň. Halka zarar bermeň Afganistan ýaly. Öz halk gidýär halk. MHM güjüklerini ýibermeň. Polis zombileri ýibermeň. Terroristler, zombiler barmasa, halk öz baýap size soram bermeýär. Özleri işem döredýär, eksporda media, pulum getirýär Türkmenistana, ýani wlażyda media, jaýlarym urýar, zawodlarym urýar, azar bermeň. Ine iň ansat ýol, okuýuň bolmasa, prezidentligi ýöredip bilmeseň, bilimleriň ýok bolsa, öz keypiň bilen gelir, gitara çalyp, at çapyp, beýleksem it bilen gezip, ýani it medallar paýlap. Siz öz işiňizi edin, halkym öz işini etsin, arkyň ýaşam, garmoniýada. Ine ansat ýol. Iň ansat ýol iksany A harpyna şermenine ine maslahat. Ine prezident ýagdaýy nähil, prezidenta garaýyş nähil, prezident statusy nähil, prezident wezipet nähil Afganistanda we Türkmenistanda. Wagtlaýynça prezidentiň wezipetini ýerine ýetirýän Amrullah Salehi telewizorlarda tanqid edilýär. Arkyň hökümete we prezidente göni näärdiligini bildirip YouTube'da ýa telewizorda aýdyp bolýar. Afganistan şol wagtlaýynça Amrullah Saleh prezident wezipetini alyp barýar. Ýöne prezident saýlanmagyň prezidenti döwlet gidip dur, ýani wagtlaýynça ýerine ýetirýän wa şonda da muny tanqid edip bolýar. Talibanlar diýip, terroristler diýip bular gorkudýar, bütün dünýäni gorkudýar şolar bilen. Şolaryň tanqidlere, ýani hiç tat diýenok, protestler hiç tat diýenok. Ýani arkyň YouTube'da, telewizorda arkyň adamlar tanqidlerini aýdýar, düzelýär şol zatlar. Olar hiç kim köçede atanok, giýje öýlerine baranok, dogun gardyna şunu gysanok, izolatora sokanok, uranok, bagşlaň bir ýerine baklaşyka sokanok, narkotik zyganok. Problema ýok. Men bir soru berjek bolýan ataly ogly. Egerde Türkmenistanda bir tane protest bolsa, siziň ýüregiňiz durarmy? Ýa-da siz salihatly diňläp, halkyň ardyny işidip, şonu bitiriplerdiňiz. Özüňize soru goýun şonu. Indi Afganistanda prezident saýlanmasa da halk gülýär ýaşap ýör. Prezident halk bilen işiyor. Ýagny halka basyş eden o, arkyň ýaşady ýa.
şonu goruya, halkam prezidenta ýa-ni tanqidler edýär, akynam ýaşap. Ine men size bir surat görkedeýin şu ýerde. Serdim. Serdim, hormatly watandaşlar. Ine şu ýerde ayal gyýylar ine manifestasiýa edýär. Talibanlar bakar. Kimi öldürdüler? Kimi attılar? Köçe çıkıp atıp killetin çapıp. Hiç mi etmediler? Haklarını eşittiler, bolya deyip Talibanlaram adalatly. Talibanlaram men şuradan köp zady irwe zady garşýar. Şolum adalatly, hakly. Adama hak berýärler. Magzynyň, dukanyň zadyň bolsa ýürelýär. Baranok, alanok, talanok bir haşy diýen zady 5 wagty namaz okar. Başga da talap eden o. Ine şu ýerde mysal üçin erkekleriň aýalyň protesti. Ine şu ýerde erkekleriň protesti. Ine ýadyňyzda bolsa bir çağıjygy allar ugurladylar. Ine türkmenler çykyp şu ýerde antipravительственный ýa-ni hökümete garşy aksiýa etdiler. Hökümet işini uňuran zat diýip. Ine sakally bizim dogunlarmy. Näme problem bar? Türkmenistanda ine soğuk boldy. Adamlar üşäp, çopanlar ölüp başlady. Köçede fontanlar olup başlady. Adamlar bir-birini baryp gydynjak bolýar. Odun ýok, gaz ýok, elektrik energiýa ýok. Görgüler doğrudan günni gördüler. Hiç ýere çykmak bolanok, aýtmak bolanok. Meseleni hatda hökümet aýtmadan çykyp, Watan programmasy aýtmady. Gizlep ýörler. Näme okýanlar? Dowam edelim watandaşlar, ýa-ni çykyşy. Şuraya Türkmenistan'a Afganistan'a isen prezident sayılmak iyi veren pulunu alıp bolýar, iyi verilen pulu alıp bolýar, iyi veren pulunu aňarda alıp bolýar. Valuta ýöräp dur, kurs ýöräp dur. Ýa-ni hiç bir problemi ýok. Näçe alsaň al, näçe milyon dolar iyi verecek bolsaň iyi ver, näçe milyon dolar gelse al. Problemi ýok. Hökümetiň işem ýok. Men ýürüte sorak gördüm. İş migrantlar näme pul berýär? İş migrantlar pul berýär. Daýda bankyň üstüne. O ýerde berilýär. Dubayda ýa Türkiýede o ýerde WhatsApp'tan kod gelýär, olam bar plan ýerden alyp gelýär. Anam banklar işlerini okuyysam, o köp banklar var bizde. İşleýär. Ýöne onu gymmatraga çykýar. Ýöne uly şirketler şonuň üstüne akyn edýär. 10 milyon, 100 milyon aylap durur, hiç bir problem ýok diýär. Men pikir etdim, bularda da konvertasiýa ýok, banklar pul beren ok, nimeden ok, şoň üçin daýda bank bilen işleşýärler diýsem, ýok, ikisem işleýär. Problema ýok. Ine şol ýaly adaatlyk. Şol ýaly konvertasiýa problema ýok, iş hak problemasy ýok. Arkyň işleş görüp ýörler. Hökümet gelip seni tutanok, uçuşu öýüňe gelenok, MHM öýüňe gelenok, polis öýüňe gelenok, senin işleri ýok. Arkyň işle, dert bolma, öz zähmetiňden boldy. Prezidentiň ýygenleri gelip dukanyny talanok, ýa ýygenleri gelip bispedel edenok. O ýerde o zatlar anyk. Ine Türkmenistan näli? Prezident we onuň kakasy halk maslahatyny ýolbaşdy, döwleti basyp alyp, hem ýerde öz portretlerini goýup, diňe gahrman arkadagy serdar, gahrman arkadagy diýdirýär. Hemmetme. Hakykatdan ama döwlet dolandyryp bilen oklar. Prezident bolman birinji ministr bolan bolsa, gowy bolardy. Durşuny şu prezident wezipetini aýran bolsagam, biz Afganistandan gowy ýaşardyk. Häzir şu prezident ba oň kakasy ba biz Afganistandan pes ýaşar. Diýmek şularyň peýdasa ýok aňardan dursun. Diňe zyany bar. Diňe hökümetiň bizim pullarymyzy şolara bermeli, şolara saklamak üçin, iýdirmek üçin, bispredel etmek üçin, şolar samolyotly isleýän ýerine baryp gelýär, isleýän zadyny etip gelýär. Bizim pullarymyza etjek zat edýär. Tualetini gyzyldan edýär, duşuny gyzyldan edýär,
maşynyň ruluna gyzylanyna diýär. 110 tan maşyna alyp 3-5-10 milyon dolar tutgan. Bir näme diýsem keselli adamlar. Öz fantaziýalaryny ýerine ýetirýärler. Halkyň bolsa şu wagt halkyň ýagdaýy kynyaş gibi bolýar. Ine iş migrantlary teýleýin. Afganistanda esas Afgan iş migrantlary Irany we Türkiýede işlerler. İstenik wagty öýlerine gaýtyp gelýärler, istenik wagty ýene çykyp gidýärler. Aňardan alkyn pul öýlerine iýberýärler, ejelerine, doganlaryna bir sutkada bar ýapmy. Derrew barýar. Aňarda geçirip öýsäň bäde derrew berýärler. Gogurlar. Ondaşyna banklar işlepdir. Hiç bir problemi yok. Diýmek şu içindäki işleri bular daşyna gidip çözýärler şu meseleni. İçiniň adatlygy var, bir problemi işliginden ondan başga çözýärler. Umman halk adatlykda. Indi Türkmenistan nähili? Esasy iş migrantlaryna Türkiýede we Orsetde. Pul geçirýärler, onun problemasy var. Bolsa da taňary ýatgasyň şol oglanjyklar, ýa-ni oglanlar şu daýda bankyň üstüne hereket edýär. Bunda banklar öýli. Banka hiç kim inanok. Men biznesmenlerden sordum. Siz banka näme pul goýanok diýdim. Vay murada Hudaý taklasyn. Olar inanýarlar. Puluny ýiterdi. Biz ölüp gazanýat, olar pullagy goýsaň, manada geçirip eliňe berýär sag bol diýip. O menkilem şey etdiler Türkmenistan'da. Şoň üçin ne banka inanma, ne hükümete inanma, ne bu arkada diýen başlan bir gahrymana inanma. Ýene ne bir serdara inanma, onun ogly ikinji gahrman boljak. Bulara inanmıyor. Döwlet ýykyldy. Döwlet ýok, hökümet ýok. Indi pul geçmek, perewodlar, bankovski ýa-ni hyzmatlar näme geçýär? Afganistanda ýa-ni diýişmýäli daýda bank 100 dolardan 5 dolar alýar. Masal üçin Dubaydan berýän puluny WhatsApp bilen nomeryny urýan derrew ýa-ni baryp alyp gaýtmaly, bir nokat gurkada baryp alyp gaýdýar. 5% gitýär. 5 dolar berýär. Türkmenistanda 100 dolardan 3 dolar alýarlar. Mümkin galandyr, men bilemok. Ýöne men eşitişime göre soňky gerek ýa-ni 3 dolar diýdiler. Konvertasiýa elbetde Türkmenistanda ýok. Konvertasiýaň taryhyny aýtsam mara. Bir topar studentlaryň ejeli ağlar durur. Men gows aýtmaýyn, menden gowulýar. Indi Afganistanda näme banklar bar? Afgan bank, IB, Gazan bank, Tujarat bank we beýleki banklar bar. Onun aylyk almak limiti aýryldy. Indi men size nimeni görkezeyim. Центробанк Afganistan'a 60 milyon limit на снятие зарплат в банках. Yani sen neçe наличка al bilsen al problemi yok. Hatta firmalarda aylık verecek olsan ya наличка al ber yap. Seni yine 100 milyondan 30% olmalı, 40% olmalı diyen yok. Limit yok. Şuraya alın. Ben size görkezeyim ya. Size görkezmedim bağışlayın. Efendim, şu yerde maglumat Fergana News ýa-ni. Ine maglumatlar barlap bilersiňiz, özüňiz açyp bilersiňiz. Bankdan isen pulun geçirip bolýar, alyp bolýar, problema ýok. Ýöne adamlar gymmat banklardan geçirmek gymmat, almak gymmat diýip edenoklar. Bolmasa uly firmalar şoň üçin arkyny geçirýärler. Bul mesele, bu şertler Afganistanda. Hökümet hiç sat diýen yok. İstesen bir günde 10 milyon dolar geçir, 100 milyon dolar al, hiç sat diýen yok. Bank kredit berýär we bank adamlar kredit berýär we şahsy adamlar adamlar kredit berýär. Afganistanyň içi, pожалуйста. Indi Türkmenistanda näme? Konvertasiýa diňe ýegenleri bar. Az meşhurda paraxorluğun üstü bilen studentleri var, ýa-ni enatalaryna. Olaryň şansy bolsa, müňläp biznes üçin hiç sat geçip bolanok. Biznes üçin pul gelýän bolsa 3,5-dan berip goýarlar ýa-da oň puluny blok edýärler. Ine maňa türkmenler jaň etdi. Burada men 1,5 milyon dolar blok etdiler, men ine 300 000 dolar blok etdiler. Näme alyp bolýar Türkmenistan hökümeti, ýa-ni berenok diýip ağlaş, uruş otýarlar. Adamlar öz dollaryny hökümete inanmoklar. Türkmenistanda kreditna-денежная politika ýok.
Merkezi Bank pişat edilen o. O düşünýän Merkezi Bankyň eline vermeli. Merkezi Bankyň instrumentlary we Merkezi Bankyň indikatorlary, makro pokazateleri, mikro pokazateleri unup regulowka etmeli. Ýöne onu beren oklar hak. Ýokardaky ýanky Gurbanuly, ogly, yegenler, Gulnawat, eýleki, beýleki, dogan gardaşlary bütün gurulan sistemany bozup ýörler. O ýerden özüne konvertasiýa etdirýär, o ýerden konvertasiýa planlaşdyrylan pullar bulaşyp gidýär, hiç zat ýok, ekonomika çöküp gidýär. Ine şol ýaly. Ine ekrançylyk edeli. Afganistanda köp ýerler hususy elçilikde. Isän zadyny ekip bolýar. Hasyryň özüňi alyp bilýär. Hökümeti senin bilen iş ýok. Hökümet arenda beren ýerlerine ekçet zadyny özüň saýlaýar we 10% alan giýdejinden hökümete tapşyrýar. Ine şol 10% tapşanyň üçin hökümetin arenda beren üçin hökümet suw üçinçiler, elektr energia üçin we beýleki kömekler sana edýär. Şu 10% alan sebäpli. Hatta hökümetiň ýerini alyp hasyl ýanky ekrançylyk edende islen zadyny ekip bolýar, hasyldan alyp bolýar. 2 hasyl et, 3 hasyl et, sen öz işin. Hökümetiň işi ýok şondan. 10%-ni gaýra adetde töle, şoňa hem gutardy. Hökümetiň ýerini alyp ekşetden soňunda da hasyl alnandan soň 10% töleseň hökümetden diňe sag bolsun. Senden ýanky gelip talap, onuň bolanok, munyň bolanok, sen ýerini, potrot ýerini başga bir jemleşdir, potrotlar bir adama satyp ýa uly 50 arenda berip saňa da şoňun şertnama täzen baglanýar. Türkmenistan ýaly uly ýazatýar. Türkmenistanda adamlara potrot paýlaýarlar, soň ýene de illerinden alyp orta pasreni koyup şol ýerler mundan gymmat bolýar diýerler. Olara 2 hasyl aldyrýarlar, ýöne tohmuny az berip, suwuny az berip, hemme hasylyny alyp, ýa hasyl bolandan hasyl gelip ýygnak gidýärler, ubitga düşürýärler. Potrotçular ýa daýhanlar näme diýär? Adam ýa hökümet gelmäke urup ýetişýär, ýygnap ýetişýär, gizliýär. Buğdoyny ýa paxtasyny ýa da başga da ýanky eken zatlaryny ýygnýar. Şeýit gizläp, günnügi rahmete adalatly açyk günnügi tutmaly. Dukanlar we firmalar. Afganistanda şäherde dukanlar her ýyl bir dukan $25 salgyk tölemeli. Pribil alýa, almaya, näme ýörede öz işi. Egerde şahsy bolsa, ýa-ni şahsy dukan bolsa, onu arenda tölenok. Ýöne şahsy bolmasa, biriniň ýerine dukan gurulmasa, onu arenda töleýär. Ýöne bar salgyklar $25. Türkmenistanda sen arendan tölemeli, salgyklar prosentdan tölemeli, ýygynar gelip rekidet gidýärler, organlar gelip rekidet gidýärler, pajarnik, sanpedimstan aýgara üzülenok gelip ýöne talak gidýärler, häkimler soňunda dubinka bilen gelip zadyny alyp gidýär. Polisler senkä dukana gelende öz öýüne girenýär, islenip zadyny alyp tölemäň diýärler. Olamma, olur ýaly ýok Afganistanda. 40 ýyl uruşdan çykan halk, ýa ykdysadetine başlan, ýa adat ýoluna barýan halkda olur ýaly ýok. Bizde 40 ýylda parahat atmanymyz bolandy. Türkmen başymyz bolandy. Altyn asyr bolandy. Arkadağımız bolandy. Gahrman arkadagyň döwri bolandy. Olur ýaly adatlyklary ýok. Indi Talibanlar hökümeti barada gurgun versem, Afganistanda Talibanlar öňde Karzynyň hökümetine işläp Talibanlar garşy görüşen bolsalar, ýa-ni Karzyň prezident Karzy bolanda şu hökümette işleyen adamlar Talibanlara garşy görüşen bolsalar, ine Talibanlar şolara garşy görüşýärler. Şolara gadagynçylyk döredýärler. Sen toýlara barmaly, işler etmeli, işlerde goşulmaly, oturmaly we şolara ýydarlaýarlar. Şolar birden adamy ýygnap edýärse, işini görýärler. Ýöne egerde sen hiç zat etmedik bolsaň, hökümetde işleýän bolsaň, Talibanlara garşy görüşmedik bolsaň, ondan sana zat diýenok.
Diňe toýlar barmaly ýaly bir kiçirak gadagançylyklar başga zat ýok. Bular Talibanlar halka zat diýen oklar. Halk bilen ýa-ni halka azatlyklaryny berýärler. Bir haýyş edýän zatlary, ýa-ni normalar bar, ýa-ni diniň normalary, o zaman 5 wagt namaz okumaly. Sen biznes et, dukan sakla, sen ýa-ni alış-salyş et, sen pul aýla, sen ýa-ni perewodlar et, pullary aýla, işler ýok. Sen adam öldürme, sen adama ziyan verme, arqyn adalatly ýöre, problem ýok. Ýanyňa gelen oklar, helak eden oklar, talan oklar, hükmede senden hiç talep eden ok we soran ok, goşulan ok. Afgan halky hökümetden gorkan ok. Islenlik adam hökümet tankid edip bilýär. Ýüzüne aýdyp bilýär. Aýdyp bilmese de şöyle siýasatçylar we ýa aýyan adamlar bar, şolar haýyş edip hökümete aýtdyrýar, işdirýär problemany. Indi Türkmenistanda egerde bir zat aşşak bolsaň, bir näçe ruhsatlar almaly. Onam aljak bolsaň paraxorluk salgydyny bermeli we hökümet salgydyny tölemeli. Soň seni regularna gelip talak edýärler. Polis diýdi, MHM diýdi, kerhil barly gulluklar diýdi, salgy tullugy diýdi, häkimlik diýdi, aýgyra iýit tükünün. Pajarnik diýdi. Diňe talýarlar. Men käwagt soru berýärdim, şu biznesmenler, dukançylar, bazarda oturýanlar, daýhanlar bolmasa, şular hökümetdäki işleýänler bir-birini iýip öldüren tükünürm kadýar. Inni maşinler boýunça, awtologlar maşinler boýunça. Afganistanda islenlik renk maşyny alyp bolýar we sürüp bolýar. İslenlik möçörde dwigitel maşyny getirip sürüp bolýar. Gadagançylyk ýok. İslenlik şäher welaýatynyň gelip bolýar merkeze ýa-da merkezden başga ýerlere gadagançylyk ýok. Türkmenistanda maşinler diňe ak renkli bolmaly, motor 3 litrden uly bolmaly, welaýatlardan şähere ýa-ni Türkmenistana käwagt gadagançylyk, Aşgabatda käwagt gadagançylyk goýulýar. Onu giýirseň gadagançylyk bolmasa her köçede polis durup senden pul barmy sökýär. Adatlyk ýok. Arqyn geçer ýaly gider ýaly. Bir Türkmenistan türme döndü. Ine ilçihanlarla viza we pasportlar bardy gurlasam. Sedan. Afgan halkyna Türkmenistana viza beren ok. Ýagny Türkmenler Afgan halkyna Türkmenistana girmek üçin viza beren ok. Berse de $400 dilýärler. Mysal üçin Özbekistana 45 günlük viza aljak bolsaň $50. Özbekistana viza almak problema däl Afgan halkyna. Afganistanda uruş bolsa da Afganistanyň adamlar arqyn ýaşaýarlar. Bir ýa-ni çetde uruş bolsa da baş çetde arqyn ýaşaýarlar. Problema ýok. Gerek wagty çykyp bilýärler, gerek wagty içine gidip bilýärler. Hiç hili gadagançylyk ýok. Afganistanda pasport çalşak bolsaň problema ýok. Hökümetden sorasaň berýär, wyjarat diýär, ýa-ni içki pasportyny bir gün alýar. İrden saat 8'de tavşylan, 15 $'la sana pasportyny eline berýär. Pasport çalşy bolanda ine ýaňy ýakynda 4 milyon adam bir hepde pasportlaryny çalşdy. İlçihanlarda arqyn pasportlaryny çalşyp bolýar. Mysal üçin Dubayda ilçihanada pasport çalşak bolsaň resmi taýdan $70 berýän, töleýän 8 güne galman sana zagran pasportyny eline berýär Dubayda. Haýsy Türkmenistanyň ilçihanasyna şonu et bolýar. $70 resmi taýdan как положено edip bolýar. Ol Türkmenistanyň ilçihanasynyň, Türkmenistan prezidentiniň ataly oglunyň ay bizde olaýan maşin ýok, biz alyp bilemez ýa-ni Türkiýanyň konsullugyna. Ay ol maşiny gaty gymmat $300'dan ýokary eken, $400 ekeni biz alyp bilemok diýse ine Afganistan halky islenlik ilçihanada pasportlar berýär. Indi hatda şu dedi. Afganistan halky bizden öňde. Egerde pasportyň möhürledi butorun bolsa, ýagny türkmeniň ýaly. Sana da gyslanýan bolsaň, pasportyň 4 ýyllyk uzat diýerler. İlçihana barsaň bir güne peçat berýärler de $125 töleýär.
Töleyen gutordy. Ol gelip seni ýanky ýazyp bir aýdan gel, 3 hepdeden gel. Ýürüýte saňa ýanky oçuk döredip olardan kim pul ýyrak berýän bolsa, şoladan pul alyp derrew pasport düzeltmeýär. Bunu näme bu oçuk dedi ýa sebäbi bilýär-de adam daş ýerden gelýär. Tuğkan basan 3 saatlyk ýerden 5 saatlyk, 6, 7, 10 saatlyk ýerlerden Istanbul'a gelýär. Istanbul'a gelende bir çykdy $100-150. Yine bir gün gelirsin diýende yine $100-150 tölemeli. Iň gowsy şu gerek yine de bereýinne men wagtymy uturun indikede közünüp gelmeýän diýip ýanky adamlar mejbur ýagdaýda şolara bermeýär bolýar. Bularam bir günde edilmeli zady başlan pasportda ştamp basmak näme? Institut tormalymy? Ya näme onu kompýuterda doldursaň bolýar. Ya onu näme müňläp adammy? Müň adamam bir günde etip bolýar. Näme adamlar köýýär? Pul almak üçin, korrupsiýa etmek üçin, Raşid Meredowyň pasport mafiýasynyň schemasyny ýürütmek üçin. Ya ýokary pul bermeli. Pul bermeden işinden gowulýan. İstanbul konsulluğu bir toçka, kommersiýa toçka. Türkmenistanyň hökümet işgärleriň wezipeleri kommersiýa toçka. Şöra baranlar toçkada ýaly pul gazanyp pul geçirip durmaly. Kommersiýa dönni, hökümet ýok. Başgaça men düşünüp bilemek şunu. Ine bilim alyp görsek. Afganistanda 40'tan geçen adamın hasaby almasak diýär ýanky bizim Türkmen iýleşme, ýanky iýleşme diýelim. Türkmen halkynyň wekili Afganistanda ýaşaýan. O diýär Afganistanda 80-90% adamlar bilimli ýazyp bozup bilýärler. Afganistanda bilimler Talibanlardan öň karzy bolanlar şoňa 20 ýyl boldy diýem. Ýagny bilimler rowaj aldy diýär. Mektepler 10 ýyllyk okuwlar bardy. 10 ýyl gutordyňmy? Onsoň sen hökman instituta girmek mejburyň ýok. Girsen gir, girmesen girme. Ýöne 10 ýyl okumaly. 10 ýyldan soň okusaň okumasaň okuma, o sen ihtiýar. Afganistanda Türkmen halk köp okan nokdy diýär. O ýerde Afgan täjikler köp okuýat diýär. Biz köp ýanky bilim diýip gowlaşamdyk diýär. Afganistandaky Türkmen halkyna köp haklar beren oklar diýär. Häzir ine Talibanyň gelmegi gowlaşdy diýär. Afganistanda ýanky erkek olanlar 10 ýyl okumaly. O ýerde okuwda Afgan, ene dili, özbek, fars, arap, ingilis dillerini öwredýärler. Türkmen dili diňe 3-nji klasa çerilýär. 3-nji klasadan soň başga diller. Gyýyzlar aýal gyýyzlar 6-njy klasda çelli okumaly. Olaryň aýratyn klasda okumaly. Ine şu aýratynlyklar bar. Türkmenistanda siz menden gowulýan hemmäňiz mektebe gutordyňyz. Mektebiň bilimlerini görýäňiz. Mekteplerde diňe ingilis dili, ýene bir kysan dil öwrenýär. Ýöne Afganistan ýaly bir topar diller öwreden. Çağlar zähmeti. Afganistanda egerde 1 millionluk şäherde şäheri alyp görseň diýär, şo ýerde 100 san çağjyk işleýär diýär. Ýani zähmet edýärler. Şolar masal üçin sen dukandan ya bazardan un aldyň ýene bir adamsyň, tileşkajyklaryna ýükleýärler de 500 metr sana eltip berýärler, şoňa 4 manat Türkmen puluna alýarlar. Ýa-da Afgan puluna 20 Afgani diýär. Ýa-da 4500 sent bolýar. Şuňky kurs Afganistanda takminan 89 Afgani $1. Türkmenistanyň çağlar näme diýär? Paxta ýygyna, bazarda işleýärler. Niýede işläp bilse, niýede yer tapsa işleýärler. Näçe prosent işlemeýän sany aýdyp biljek käse, onu kesgitlemek gerek. İçinden köp maglumatlar alyp bolanok. Ine gedaýçylyk alsaň. Ine Afganistanda oğullarda köçede oturup gedaýçylyk edýänler ýok. Diňe şäherlerde bar. Onlardan bir misal getirdi şol watandaşyn. Bir gedaý adam köçede oturýar. On gyýzy 200 kila gyzyl bar ekeni. Bir topar şäherde dukanlar bar eken, ol gedaýçylyk etýär adam. Ine ol bir sal misal bolup biler, ýöne gedaýçylyk bar şäherlerde. Şäherlerde Ilaytada ýanky mamalar, hal dokap bilmeýänler, işläp bilmeýänler köçelerde oturýar.
erkek adamlarına ular kömek edilýär. Hökümet kömek etbilen ýa hökümet ýaňy bir uruşdan ýa-ni öňe ykdysadyýet üst başlady. Şoň üçin ular ulu hökümet kömek edilen. Ine Afganistanda adamlar etip bilen oklar tipine soru verdim. Ular adamlar o yerde et ýerler diýe. Sebäbi sen eger işin bolmasa biriniň öýüne hyzmat edýän bolsa iýjek çöreňe ýetýär diýe şol. Et alýarlar diýe. 500 Afgani ýa-ni $5-6 bir etin kılasy. Öýden baryp duran göç diýe. Ýa-ni duruşly et diýe. Yanıp duran et. Dubayda bir goýun $125, Afganistanda bir goýun $50-100 çelli, Türkmenistanda 5-8 milyon köni pul aralykda. Ine özüňiz deňeşdirip görüň. Nirde etardan, nirde ýagdaýlar gowy. Ine Afganistanda bir goýun $50-100 bolýan bolsa, olaryň ýani minimal aýlygy $150, bizimki ýaly $61 da. Türkmenistan'da 70-80 manat etin kılasy ýagny $4. Goýunyň bahasy şo 5 bilen 8 milyon köni pulun şol aralykda alyp bolýar. Indi iýmit ýaglar, näil ýaglar bar? Indi Türkmenistan'da çygyt ýagy diýär. Ýani paxta ýagy. Paxta ýagy dünýäde ulanýan iýmit üçin. Sebäbi onda bir topar hime bar. Paxta öndürilerine hime ulanýar. Şo himeden çygynyň ýag edýär, ol bedene geçýär. Ol Hudaý saklasyn. Bäherde oraya zat. Masalan üçin Ýewropada ýa Rossiýada oraya zat ilen paxta ýagyny diýsem, geň görýärler. O ýerde günewakar ýagy, ýene bir ýaglar. Ine masalan üçin Afganistanda günewakar nowat ýagy, çygyt ýagy, paxta ýagy ulanýar. Çygyt ýagy ulanyp hökmen paxta ýagy. Ýöne paxta ýagy ulanýar az möçberde. Öň 1 litr $2 bolan bolsa, 20 litrlik $39 bolan bolsa, ýani öň şolar häzir $39 bolan bolsa, öň 20 litrlik $13 satylýar şöyle. Bahalar galdy diýe. Türkmenistanda nähil bahalar men aýdyljak ýa izalap ýetişmedim. Ine dolaryň kursy. Afganistanda Talibanlar gelmäke, ýani $1 bahasy 86 Afgani boldy. 70'deki 86 araly boldy. Talibanlar gelende 110'a da gaç gitdi, häzir bolsa 89 Afganiýa gaçdy. Üçüncü 3,5-dan 40'a çelli galmady. 70'dekiden 89'a galdy. Näçe diýen 20%, 25%. Türkmenistanda näil? Soňky 2 ýylda ýadyňyzda bolsa 40'a çelli 2 galdy. 200%. Ine uruşdan çykan döwletde Türkmen başlasam ýok, arkadagam ýok, arkadaga serdaram ýok, gahrymany serdaram ýok, altyn asyrlaram ýok, arkadagy döwürem ýok, hiç adam ýok. Arkyn ul killagylary, fantaziýalary aýryp, arkyn ekrançylyk öz bagtlaryna ýaşap ýörler. Türkmenistanyň bir topar ideologiýa gerekmejek ideologiýa tapyp, ulum boş ideologiýa, hakykatam ýok, adalatlygam ýok. Adamlara şonu allap ýürüdip ýörler. İksany A harpyna şermende halkyň şolary ýigrenýänini bilibem, bar obyektler açan bolýar. Özü ýanky paça ýaly oturan bolýar, din bolýar. Utunan oklar şunu. Utunç hayatam ýok. Kim alýarlar? Özlerini alýarlar. Indi bular diýär soňky ýylda 3,4% galypdyr ýanky dolaryň bahasy. Arada ýanky $110 bolan bolsa soň gaçdy diýär, ýene 89'a gaçdy. Türkmenistanda soňky 2 ýylda 40 manada bardy, ondan ýene 20 manada düşdi. Häzir ýene 19, ýene 20 manat düşer ýaly. Ýöne dolar gary bazarda düzelýärler. Ýani hakyky öndürilen ürünüň esasyna we pul aýlanyşynyň esasyna ýani dälle hakyky garadan bazarda garadan çalyşyp şol saklaýar. Ya hemme zat garadan etsin, bir kurs etsin, ya da
Hökümet uğruna ýa resmi taýdan etsin. Nemune diýe. İkisini baglanyşdyryp ýa bulaşdyryp ine şurýaly bular ykdysadyýetam tuğurýarlar. Tuğulan bilen oklar. Inni adam haklaryna gelsek. Selim. Afganistanyna halky istenlik wagty ýurdun içine öz nägeliklerini bildirip bilýärler. Türkmenistanyna şol bolanok. Gerek bolsa häkimete garşy protest edýärler. Men size görkezdim ýalnızca protesti. Şol Afganistan halky näme şo protesti edýär? Siz ünsünen görünme bolsaňyz ýene bir görkezeyim men size. Bir min. Diňe bir protestde, öň protestlerim boldy. Men hatda daýhanlaryň protestini gördüm. Başlan. Ine bul aýallaryň protesti. Häzir bir min. Senin aýallaryň protesti, öz haklaryny gorap çykyş etdiler. Şu ýerde de ine erkekleriň protesti. Protest köp. Diňe bulýar, beýlik protestlerime pardon. Beýlik protestlerime ine men birini kördüm. Şu ýerde eger birini geçirip bolýan bolsa beýliklerinden arkyny geçirýärler. Bunu kim görýär? O näme hökümet tanqid etdi? Biz telewizorda ýasýa. Hatda Taliban ine teröristler diýerler. Ýa-ni bular din tarapdan beýli adalatsız adamlar. Şolum adalatly. Problemi ýok. Biz bolsa erteden akşama çelli bir tarap adalat döwletimiz. Döwlet adam üçindir diýip inilip galy haýta adam üçin. Oňa adam arkada ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow. Maşennik. Şoň üçin eken. Habaryny da ýok eken. Biz hem diňläp ynanyp watan programy. Ine şoňa ýagdaýlar. Şoň üçin adatlyk protestlary Afganistanda problema däl. Hiç kim seni atanok, saklanok, hiç yere akidenok, giýje öýüňe gelip dogun ardaşyň seni silkenok, akyn. Olar emheme ýa Talibanlar kuglanok, protest edenleri. Gaýtyp dinleýärler Talibanlar. Näme edýärler? Hawa dogry çözjek bolýarlar, kömek etjek bolýarlar. Şolaram ýa-ni şol demokratiýa ýa-ni instrumentlerini düşünýärler. Şolaram şo ýerde de demokratiýa köp Türkmenistan. Türkmenistan demokratiýa döwlet, olum islam döwlet. Ünsürim. Bir de agzymyz doldurup gürülýär hem ýerde biz demokratiýa döwlet diýip ýöne demokratiýa ýok. Gürläp bolanok. Aýdyp bolanok hiçler. Üstüňe emheme güjükleri dagy çözýär boly, hedil edýärler onu, talajak bolup adamlary. Pullaryny aljak bolup. Ine şu protesta çykýanlar avtomat bilen atanoklar. Olar telewizorda Talibany gün häkimetini arkyny tanqidlap bilýärler. Olaryň haklaryny hiç kim bozanok. Giýjelerine polis gelenok, hopsuzlyk gullugy gelenok, uçskow gelenok. İstendik velayata geçip bilýärler. İstendik wagt ýurdun daşyna çykyp giýirip bilýärler. Häkimet ne de batyş edýär, ne de köp salgyt salýar. Adamlar gaty rahat gedýärler. Türkmenistanda sosial problemlerin katastrofa ýagdaýynda adamlar nägeliklerini üýüşüp aýdyp bilenoklar. Häkimler barsa polis ýagýar üstüne. Emheme ýagýar şolary. Haklaryny gorap bilenoklar. Sosial ulgumlarda ýüllerini görkezmäne aňarda dursun. Aatlaryny ýat bilenoklar. Gorkýarlar adamlar. Hatta Türkmenistan daşynda bolsa da gorkýarlar. Men TikTok'ta, YouTube'da görýän adamlar aatlaryny, ýüzlerini ýazmany görkezmäni gorkýarlar. Ünsürim. Demokratik bir tarap döwleti. Altın asary geçen, arkadagy ömrüni geçen, demokratiýa wagty ýaşap, agzyn doldup hem ýerde gürülýärler. O ýerde ýüzüňe köp bolanok, aýdyp bolanok, dinleýän ýok, korrupsiýa baswak gidýärler. Hatta daşynna adat döwletlerde şonu et bolanok. Ine Afganistan halky ýalnızca uruşdan çykan. Bütün dünýä şolar terroristler diýip aýdýar. O şolar adalatly bizim döwletimiz, häkimetimiz. Şolar öz halkyna adalatly, haklaryny berýär diýip gorýar. Şol nägelikler aýtsa dinleýär, şoňa razyçylyk berýär. Nägeliklerini aýtmak bir näme diýsem bir
iki taraplayın yani gatnaşyk gurulýan, sen bir tarafa komanda bersen aňradan jogap bermediler. Jogaba garaşman diýen komanda berip ýatyrdym, onda batyşlar bolýar. Ine şu Türkmenistanda batyşlar şol. Hormatly watandaşlar, hatta uruşdan ýan göllerini açylan Afganistan halkynyň uruşsuz parahatda parahat atmanyň aşagynda ýaşaýan, ýaşap ýören halkynyň azatdygyndanam Afganistan halkynyň azatdygy köp. Ine men şu videomda şunu aýtjak bolum size. Ine şu ýaly biz azat däl halk. Indi kimse Türkmenistan güllä ösýär diýse, Günaýdyň Berdimuhammedowyň tohumy güllä ösýär. Türkmen halkynyň bolsa gün-günden derdi köpelýär we azatlygy azat barýar. Hormatly watandaşlar, siz näme pikir edýäňiz? Ine men şu düşündiren zatlarma. Näme pikir edýäňiz? Näme baha berýäňiz? Näme maslahat berýäňiz? Ýazın kommentariýalarda öz pikirlerinizi. Şunun bilen hormatly watandaşlar, men öz efirimi gutarýan. Men şu videomda Afganistan ýan aýaga alyp duran halk, döwlet öz adamlaryna hormat goýuşyny, öz adamlarynyň azatlygyny goraýşyny we öz adamlarynyň hakyky parahatda ýaşadyşyny görkezjek boldy. 40 ýyldan gowra parahat atmanyň aşagyna ýaşaýan türkmen halky bolsa, bir diktatordan çykyp beýleki diktatory ýetdi. Bular bir-birini öldürüp, ýanky wezipeni aljak bolup, halky gynap, halkyň baýlyklaryny uğurlajak bolup, giýje güni haramlyk etýär. Ine şol döwletde biz hiç wagt azatlygymy gorap bilmez, alyp bilmez. Azatlygymy gitdigiçe adalar durar. Diňe biz öňe çykyp, näýeliklerimizi aýdyp, öz haklarymyzy goramasak, haklarymyz adalar durar. Şu günkü günde bizim şu meçhurdäki haklarymyz bizim beren näýeliklerimiz şol. Bizim tanqidlerimiz şol. Şonu etmedik bolsa, munça da bolmady. Men öňe aýdyp gelýän, şammy, pammy, geňi, maňy olar welaýatlarda aýlan gamçylap hekimler urdular. Türkmen halkyna bolsa öýlerini gyýlar zorlardylar. Emheme gulluklaram şonuň arkasyna güjükler ýaly birat diýsen toplardylar. Ine şonuň üçin biz görüşýär. Halkyň haklaryny iýnap bermäni we döwleti adaletli etmäni. Şonuň bilen men efirimi gutarýan, hormatly watandaşlar, indiki beşikleri çelli sag bolun.